Öýündekilere surpriz eden beçe. Ine, dede, sizlere bir moşny tazalygym bar. Sen bir tazalyk desen men korkaman. Nime natwat edip geldiň? Durun kany hojaýyn beçe bir begenip geldi bir aýtjak bu otan içindeki söýünjini bizlere Aýtkan nime aýtjak oglum? Mundan soň bizler ine bu bir komnataly öýümizde ýaşanmyz. Ene gerek bolsa surprizi bar bu beçeniň. Neçe ýyldan bäri şu beçeni azarlap geldiňiz. Sen adam bolmuşan diýip. Bu günki günde şu beçe bizlere öý aldy. Meniň ýüregim ýalan gepmi men çuwstwuýt etmän bizlere öý podarka ededi şu beçe şu gün. Dogry aýdasan kempir. Şunçalap azarlap geldim adam bolsun dep aýtdym. Oglum meni geçirerse şunça eden zatlarym üçin. Alada pahançik geçirdim size. Tazalyk aýdýmy? Aha soň? Aýtgany kyjygar näme eken bu tazalyk? Bugün men patsanlar bilen kazinoýa gitdim. Niçe komnatda öý aldyň aýt gana? Agzyňy ýapsaňa. Soň? Stawkaýa bizleriň kwartirany koýdum. Sto prosent jekpot utdy. E kelläni agratdyňa durkan bir minut. Soň kwartirany koýduň? Soň bolsa utuldym. Erten kwartirany elimizden aldylar bizler köçede ýaşamyz meni geçiriňler. Nime diýotan bu? Gördüňmi? Hä? Gördüňmi? Indi meni gör. Dede özümem bilem ýokdum dede jan. Aý aý dede dede urma. Ýüzüne depin, ýüzüne depin. Yeah.